Salam Atavatan TV YouTube kanalının Atavatan Habarlar Gepleşimizin mehriban tamaşaçıları. Atavatan Habarlar Gepleşimizde biz size öň daşar ýurt döwletinde berilen diplomy Türkmenistany ikrar etdirmek üçin zerur bolan resmi namalaryň sanawyny ýetiripdik. Bu bolsa biz size döwlet synaglaryny üstünlikli tawşyranlara berilýän ikrar şahadatnamasy baradaky maglumaty ýetirmek isleýär. Mehriban ýaşlar, habara başlamazdan ozal size Google Play Market'ten muğut yüklep alıp bileceğiniz 4 dille gürleyen makul sözlük aplikasiyamız, yani prilajeniyamız barada maglumat vermek isleýär. Makul sözlük prilajeniyamızın üssü bilen siz çağılarınızı suratdır oyunlar bilen İngiliz, Rus ve Türk dillerini öwredip bilersiniz. Makul sözlük jemi 100 000 golay sözü özüne jemleýär. Mehriban tamaşaçylarymız, gelinini bolsa habarymyzy dowam edelim. Döwlet synaglaryny üstünlikli tawşyranlara ikrar şahadatnamasy berilýär. Ikrar şahadatnamasy döwlet synaglarynyň geçirilen aýy tamamlanandan soň bir aý möhletde taýýar bolýar. Kimler synag tawşyrmazdan ikrar şahadatnamasyny alyp bilýär? Bu soragyň jogaby hemmeler gyzyklanýan bolsa gerek. 1993-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan öň okuwa girenlere döwlet synagyny tawşyrmazdan ikrar şahadatnamasy berilýär. Döwlet synaglaryny tawşyrmazdan ikrar edilýän resmi namalaryň eýeleriniň ikrar şahadatnamasy Bilim Ministrliginiň resmi ýüz tutan senefinden 3 aýdan geçmeýän möhletde taýýar edilýär. Guwahat kimlere berilýär we haçan we haýsy ýagdaýda guwahatyň eýesine ikrar şahadatnamasy berilýär? Diýilýän soraklaryň jogaby bolsa, hökümetleri ulalaşyk esasynda döwlet tarapyndan daşar ýurt döwletlerine okuw uğradylýan raýatlara huner, bilim hakynda resmi namanyň Türkmenistanyň çägine ikrar edilenligini tasdiklanýan guwahat berilýär. Guwahat esasynda Türkmenistanyň döwlet edaralaryna işe ýerleşenden soň işleýänligini tasdiklaýan, kepirnama getiren halatyny, huner, bilim hakynda resmi namalarynyň Türkmenistanyň çägine ikrar edilenligi baradaky ikrar şahadatnamasy berilýär. Ikrar şahadatnamasy resmi namanyň eýesine gowşurulýar. Ikrar şahadatnamasy eýesine şahsy pasporty ýa-da onuň ornuny tutýan resmi nama we töle kwitansiýasy esasynda berilýär. Ondan çykat bilen ikrar şahadatnamasyny alyp bolarmy? Elbetde, raýat özü tarapyndan berilen döwlet notarius edarasynyň tasdiklanan çykaty ýa-da harby gullukda bolan raýatlaryň harby bölüminiň tuguraly möhri we serkerdesiniň golu bilen tasdiklanan anan çykaty esasynda resmi namanyň eýesiniň ýakyn howsaryny ýa-da ananýan adamyna gowşurulýar. Ikrar şahadatnamasyny ananylýan adamyň şahsy pasportynyň asyl nusgasy we onuň göçürme nusgasy belenen tertipde tasdiklanan anan çykaty we töle kwitansiýasy esasynda berilýär. Ikrar şahadatnamasy üçin töle bilen baglanşykly maglumaty Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtynyň okap bilersiňiz. Egerde siz özüňize gerekli peýdali maglumatlar almak isleseňiz, atavatanturkmenistan.com saýtynyň tapyp bilersiňiz. Yurdumuzdaky bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atavatan TV YouTube kanalyny iýerlemagy dowam edin. Gepleşiklerimiziň indiki sanyny görüşýänçek hoş, sag bolun.